Gözellik bäýatleşigi. Gadyň zamanlarda bir ferma bar eken. Ol ferma tokoýy hem ýakyn eken. Ol tokoýda hemme haýwanlar agdyr ýaşaýar ekenler. Günlerde bir gün bu fermada gözellik bäýatleşigi geçirilipdir. Bäýatleşigi induk ýeňçi bolup tamamlapdyr. Aslynda fermada başga da owadan haýwanlar bar eken. Muňa garamadan ol bäýatleşikde induk birinji orna munadip bolupdyr. Bäýatleşik gutaran wadyna induk tokoýa tarap iňipdir. Ol döşün gelip tokoýyň ýollaryna gelipdir. Bu ýagdaýy gören leglek durup bilmän indukdan sorapdyr. "Salam induk dost. Bu ne boluş? Nämeler boldy? Aýtda." Induk ilki äsgermedlik edipdir. Soň bolsa durup bilmän, "Sen näme üçin beýle diýýäň? Sen men kimdigimi bilýäňmi? Hondan wärsi bolan bolup, soraga meren bolýaň." Leglek, "Bagyşlaň, men size indukdur öýtdim. Ol hem guş, men hem guş" diýip salam beripdim. "Induk diýelen bolsaňyz, siz bilen tanışsam ow bolar." Induk, "Howa leglek dogan. Induklugum dogrudur. Ýöne men adaty induklardan däl. Men gözellik bäýatleşiginiň ýeňçisi. Men ýyllat." Leglek, "Kim seni bäýatleşigiň ýeňçisi diýip oglan etdi? Başga haýwanlar ýokdumy ýa-da?" Induk şeýle jogap beripdir. "Hemmesinde owadan göz bar, galam gaş bar, emma hiç haýsysynda menki ýaly ajab saç ýok. Ýöne sen saçlaryň ama peruk hakyren" diýipdir. "Dogry, saçlarym perukdur. Soraýan sizden, menden owadan barmy? Iň owadan haýwan mendir. Näme maňa gözüň diýämi?" diýipdir. Leglek, "Kiçileriň uly tekep birligi bolar ekeno. Daşy gözelligiň bolmaýşy ýaly içiň hem öwürlik däl eken. Ohoho, leglegi guş hem hasap etmeli däl. Ýaz geler, gyş gider" diýipdirler. Muňa leglek hegiller edip gülüpdir. Ol şeýle diýipdir içinden. "Görel wakaly tokoýda möjekler bilen garşylaşaňda sen gözelligiň peýdasy bolarmy? Olaryň elinden halas bolarsyň dahirne." Gysa wagtdan soň kelleden peruk kaçypdyr. Kelinduk aýalygyna gaçýardy. Ýezinden bolsa 3-4 sany möjek. "Ýetişiň dostlar, halat edin. Näme bu möjekler meni tananokmuka?" diýip gygyrýardy. Möjekler induga gülüki bilen jogap beripdirler. "Seni tanaman bolarmy? Induk dogan. Gürlemäni goýda gel biziň agdymyza. Hiç görmänlik sen ýal guşlan gözelini. Görel wakaly etiň hem taşlaryň ýan jana ýakynlymy?" Induk, "Möjek doganlar, beýtmäň, taşlarym hakyky däldir, oturtmadyr. Etim hem tagamly däldir. Goýberiň meni. Men özü işim bilen bolaýyn. Barbyr men siziň hemmäňize ýetmeýär" diýip ýalbarmaga başlapdyr. Leglek bolanlara teredip durka şeýle diýipdir. "Näme dostum, olar sen gözelligiňi bilen okdularmy? Gynanýan sen ahwalyňa gaýrat et. Fermadan dadyňa ýetişek tapylar." Induk özüne uly sapa galypdyr. Itleriň sesini eşiden möjekler ýoluny ýitgedipdirler. Induk bolsa kellesi bilen ýalňyz galypdyr. Onuň ýanyna gelen itler hem tanamandyrlar. Olar şeýle diýipdirler. "Biziň owadan indugumyz şu menni?"